أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly hormatly uzagu ýakyndan yhlas bilen Allah Taalanyň mukaddes we mutahhar öýüne namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy yslam sireti Mustafa sallallahu aleýhi we sellem waaz-u-nesihatlary eşitmeklik üçin yhlas bilen teşrif getiren muhlis mutedeýin muhasin sefitler jewan u nowjawanlar Allah Taala her birekleriňiziň yhlaslaryňyzy Muhabbetleriňizi, şowk we alakalaryňyzy öz dergahynda kabul we manzur aýlandyrsyn. Elhamdülillah. Kablan huzurlaryňyzda Talibül ilmi muhterem Molla Zikrullah ata we enege hyzmat etmekligiň fazylatlary barasynda Köp ýagşy beýanyýe berdiler. Hazreti Uweýsul Karni, Uweýsul Karni rahmatullahi aleýhiniň wakyýasyny beýan etdiler. Bular Ýemende bolýardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mulakatyna aşykdylar. Amma bularyň garry eneleri bardy, başga garaşar ýanak sarfarasty, dogany ýokdy. Ol Ýemenden safar edip, Medine-i Munawwara gelip pygamberlerimize duşsa, takryban 20 gün, bir aý wagty berber aljak. Şol ortada bularyň garryja enelerine garaşar ýanak adam ýokdy. Şol jähetden enesiniň hyzmatyndan faryg bolup bilmän pygamberlerimiziň mulakatyna gelip bilmediler. Amma pygamberlerimiziň habarlaryny, hadyslaryny eşidip, bularynyň ozi amal edip, pygamberlerimiziň yşk-u muhabbetinde gark bolup aglap ýörýärdiler. Şol jähetden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabai kiramlaryň ýanynda Hezreti Uweýsul Karni rahmatullahi aleýhini taryp etýärdi. We aýtýardy ki, onuň ýüreginde meniň yşk-u muhabbetym bar, Allah Taalanyň yşk-u muhabbeti bar. Amma Ejesiniň, enesiniň hyzmatyndan çykylyşyp bilmän, meniň ýanyma gelip bilmän ýör. Ol Allah Tagalanyň söwer dosty we men hem ony özüme dost görýärin. Sahabalarga, hususan Hazreti Omar razyýallahu taala anhuga aýdypdy ki, her wagt Şoňa duşsaňyz şonuň duasyny alyň diýipdi Subhanallah diýiň bu awazy bir. Eşitdiňiz wakany ba tefsil ki mowsimi hajda eneleri wafat edenden soň bularynyň özi soň haja geldiler we köp bir ajyz tawazuly aşyky Allah we aşyky Resul abidu zahiddi. We mowsimi hajda haja gelenden soň hem bular hajylaryň düýelerini bakyp berýärdiler. We bul hyzmaty öz hemdiwallaryna enjam berýärdi. Hajyň amallaryndan faryg bolandan soň hemme hemdiwallarynyň düýelerini jemläp bakyp gelýärdi. Şol jähetden bizleriň işimizde meşhur ki, Weýsul Karni düýeleriň piri diýer. Ýagny ol hemdiwanlarynyň düýelerini bakyp berýärdi mowsimi hajda. We bul şunça makam-u mertebe hasyl etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabalaryň mejlisinde onuň taryfyny etdi. Hezreti Omar razyýallahu taala anhuga şonuň duasyny algynyň diýdi. We Uweýsul Karnyny Allah we onuň Resuly dost tutýar diýdi. Näme sebäpli aýdyň Bawazi bilen? Ijä hyzmat edenligi sebäpli. Enä hyzmat edenligi sebäpli. Şol jähetden bizlerge bul eserengiz wakyanyň özi pur täsir sabak berýär ki, bul çansy tyllaýy haýsy birimize nesip bolan bolsa, haýsy birimiziň atamyz, ejemiz garry halatynda bizleriň familymyzda bar bolsa, bul bir çansy tyllaýy bizlere Allah Taala tarapdan. Oňa her kança edip bilenimizçe hyzmat edip, onuň dualaryny almaly, ki şonuň duasynyň we hoşlugynyň berekedinden dünýä u ahyratyň izzet u abroý u kamýaplygy bizlerge nesip bolmaly inşallah. Şol jähetden her bireklerimizde Eger ata we enemiz bizleriň zindegimizde bizlerge onuň hyzmaty nesip bolan bolsa, onuň hyzmatyndan we oňa muhabbet etmeklikden we oňa jannisarlyk we fedakarlyk etmeklikden öz jan u mallarymyzy daryg etmän gije u gündiz şony hoş etmekligiň duasyny almaklygyň fikru zikrinde bolmaly. Bahaýr köşüş edersiňiz inşallah hemmeleriňiz. Allah Taala muwaffak etsin. Wagtam kop kem galdy takryban on dakyka huzurlaryňyzda syratymyzyň silsilesi munkaty bolmasyn. On on ikilenji bahşy. Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň on ikilenji sabaky, on ikilenji bahşy muhtasar huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Ki bul mowzusy Hazreti Hadijatul Kubra razyýallahu taala anha paýgamberlerimiziň ketde aýallary we söwer aýallary, gamhar aýallary, tahyra aýallary, taýýyba aýallary Şolar bilen nikah edenleriniň we şolar bilen nikah etmekligi sebäpli Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zindegisine köp bir açyklyk, bir hoşluk, bir bereket, bir wesat gelenligi inşallahul aziz beýan bolmaly. Kablan öňki juma gün huzurlaryňyzda beýan boldy ki, Hazreti Hadije razyýallahu taala anha maldar, sermaýadar, döwletmen we öz mallaryny sadyk we diýanatdar tüjjarlara berip işletýärdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň diýanatdarlygyny, sadakatyny, adalatyny, takwalygyny, edeb-u ahlakyny görüp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi öz mallaryna eýe edip, tijaratlyk wezipesi üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi özüne wezipedar mukarrar etdi. We başga gulamlaryny, hadymlarynyň hemmesini Pygamberlerimizge hyzmatgar edip Şam tarapa iberdi. We bular Busra diýen mantyka barandan soň, wakyalar batefsil beýan boldy, şo ýerde söwda-satyklaryny edip wapes geldiler. Öňki tijaratlaryndan görä, owwal kaýsy neferler ki, Hazreti Hadije razyýallahu taala anhanyň mallaryny tijarata alyp gitýordy, olardan görä onha hisse zyýadarak menfaat, kemaýe, faýda, şul tijaratda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tufaýlyndan, bularyň bereketinden, bularyň diýanat u sadakatyndan Köp köp paýdalar hasyl boldy Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Wa Hazreti Hadija radıyallahu taala anha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem we karwany ticaretleri wafat gelmezden owwal aýallar bilen jemlenşip duran pillasynda bir wakyýa bolan toly hem kablan huzurlaryňyzda beýan boldy. Ol hem fikrinde bardy. We Hazreti Meýserege hem aýdyp goýberensi ki, gelende we gidende her bir syrlar we keramatlar ki şol Muhammetden görseňiz maňa aýdyp beriň şony zehniňizde jaýlap goýuň diýenti. Hazreti Meýsere we Hazreti Huzaýme razyýallahu taala anhuma bul ikisi wapas gelenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň keramatlaryny, şerapatlaryny ol Nestura diýen rahybyň, abydyň. Aýdan razlaryny we syrlaryny Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gury daragtyň aşagynda oturmaklyk bilen ol daragt gökläp miwe berenlerini we iki sanak perişdäniň özi ak guş suratynda bolup pygamberlerimiziň üstüne saýa berenini Iki düýäniň aýagy çolak bolan pilläsinde pygamberlerimiz mübärek ellerini sypalamaklygy bilen olaryň aýaklary şyfa-ýap bolanyny tefsili-tefsili beýan etdiler. Bul wakyalary eşidip, Hezreti Hadyja razyýallahu taala anhanyň kalbynda bir daýa peýda boldy. Ki şol Muhammet bilen eger men nika etsem, dünýä we ahyretde izzet u abraý taparyn, dünýähimim hem abat bolar we ahyretym hem abat bolar diýip şul pikir bularyň zehinlerine geldi. Soň bular meşwere etmeklik üçin emeki agalary bardy, Waraka ibni Nawful diýerdi emeki agalary. Bular bir uzakrak mantykada zindelik etýordylar, şolaryň ýanyna ýöriteläp gitdiler. Baryp aýtdy, Agajan, men öz karwany tijaratyma Muhammet diýen bir emini mukarrar etdim. We baryşynda gelişinde şul wakyalar we şul razlar şondan serzet bolupdyr. Siz şul barada näme meşwere berýärsiňiz? Özüňize malum ki, meniň yhlasym, ybadatym we maňa Mekgäniň ruasa-u serdarlaryndan ketde-ketde baýlar, sermaýadarlar, moýsepitler, döwletmentler maňa çykyp geldiler, meni aljak boldular, amma men hiç gaýsyna degmedim, kabul etmedim. Meniň arzuwym, maksadym maly dünýä däl, mansaby dünýä däl, bir serdaryň, bir padyşanyň, bir weziriň, bir wekiliň aýaly bolsam. Bul arzuw meniň kalbymda ýok. Meniň kalbymda şul arzuw peýda bolan ki, Allah Taalanyň ahyry paýgomberiniň aýaly bolsam diýip subhanallah diýip owazy. Ta ki meniň ahyretym abat bolar ýana. Näme meşwere berýärsiňiz agajan diýdi. Agalary Waraka ibn Nawfal aýtdy ki, Şul keramatlar, şul alamat-u nyşanalar ki seniň gulamlaryň, hadymlaryň Muhammetden görüpdir. Men pikir etýärin ki, şol Muhammediň özi Allahtanyň ahyry pygomberi bolsa diýip subhanallah diýip owaz edip. Bul alamat-u nyşanalar pygamberden başga-da tapylmaýar diýdi. O meşwere berdi, sen eger şony halan bolsaň, kabul eden bolsaň, meniň hem meşwerem şol ki, nika etginiň Muhammet bilen diýdi, subhanallah diýip awaz etdi. Soň Hazreti Bibi Hadije radiyallahu taala anha agalarynyň meşwerelerini aldylar. We soň bularyň bir atasynyň doganlary bardy, Amr ibn Esed diýerdi. Bula hem bir moýsefitleridi. Muňadam baryp aýtdy ki, meniň şu rakam pylanu programym bar. Olaram aýtdylar ki, Muhammediň özi emin, Muhammet diýanatdar, Muhammet sadakatdar, Muhammet ýagşy handandan, ýagşy kowumdan, ýagşy kabyladan, Onuň özünden we kowumyndan hiç bir betlik göremiz ýok, meniňem meşweräm şul ki, eger sen şonuň bilen toý etseň edagaý diýdi, Subhanallah diýip awazy. Wagty ki atasy wepat edense, agalarynyň meşweresini alandan soň su bizleriň söwer enemiz Hazreti Hadije razyýallahu taala anha özleri Nefise binti Munebbih diýorty bir kenizekleri bardy, ýaşuly te, mama te, Bul kenizege aýtdy ki, Bargynyň dänigi Muhammediň halasyna, daýzasyna, daýzasyna atasynyň doganyna, Atike binti Abdul Muttalyp, Abdul Muttalypyň gyzyty, pygamberlerimiziň atasynyň aýal doganyty, şoňa baryp aýtgynyň, wa onuň özi Abu Talyba aýtsyn, öz içlerinde meşwere etsinler, eger muwafyk bolsa, men Muhammedi Öz hemralygyma we hemdiwanlyga we şonuň bilen toýu nika etmeklige men irade etdim diýdi. Wagtyky Nefise binti Munabbihiň özi baryp, Atike binti Abdulmuttalypga aýtdy ki, Hezret Bibi Hadyjanyň özi şul gürrüňi maňa aýdyp goýberdi diýdi. We pygamberlerimiziň bu daýzalary köp hoş boldy, köp begendiler. Hany meniň inim bilen Hadyja ýanak Tahyra, taýýyba, pakdaman, takwa, sermaýadar, akylly, hüşýar aýalyň özi, Eger meniň inim bilen nika eder ýanak bolsa, men aýagymy goýup, başym bilen çapalaryn munuň hyzmatynda diýdi, Subhanallah diýiň owazy bilen. We bardylar Abu Talybyň ýanyna baryp, şu rakam habar geldi diýdi. Abu Talyp muny eşidip has hoş boldular. Hazreti Hamzany alyp geldi. Hazreti Abbas razyýallahu taala ony alyp geldi, pygamberleriniň agalaryny getirip meşwere etdiler. Hemmesi aýtdylar ki, biwe bolsa bolsun, amma müňha gyzlary, gyzlara arzyşly biwe onuň özi diýdi, subhanallah diýiň owazy bilen. Inimizi hetmen onuň bilen nika edeli, eger özi hoşlan bolsa, özi kabul eden bolsa, özi sawçy iberen bolsa, amma inimiziň özünden hem bir meşwere alaly diýdi. Pygamberlerimizi getirdiler we aýtdylar ki, Şurakam Bibi Hadyjanyň özi seniň üçin sawçy iberipdir we seniň bilen nika etmekligi irada we haýyş edipdir. Bizleriň hemmämizem şuňa hoş bolup otyrys, sen näme nazariýa berýärsiň diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Eý agajanlarym, sizler nämäni meniň baramda meşwere etseňiz we meniň baramda şony sizler kabul etseňiz, sizler hoş bolsaňyz, maňa hem şol kabul diýdi, Subhanallah diýiň owazy bilen. Soň Abu Talypnyň özi pygamberlerimizi we kowmuň moýsefitlerini, inagalaryny we aýal moýsefitleri alyp, bir jemaat nefer bolup, bular Hezreti Hadyja razyýallahu taala anhanyňka bardylar. We bularyň geljegini eşidip, köp bir mehmannawazlyk, pişwaz çykyp, köp hyzmatlaryny Hezreti Bibi Hadyja razyýallahu taala anha enjam berdi. Wagty ki, olaryň özi hem öz agalaryny Waraka ibn Nawfal, Amr ibn Asad we başga aýal we erkek moýsefitlerini jemläp istikbalda durdular. Wagty ki, Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň inaga we moýsefitleri bardy. Barandan soň Hazreti Bibi Hadyjanyň agalary bilen oturyşyp, Taam iýip, meşwere edip, bil-ahyra hoşluk bilen muwafyka ýetdiler we nikany munakyt etmeli boldular, Subhanallah diýiň we owazy bilen. Soň Waraka ibn Nawfal Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň agalary Abu Talypga aýtdy ki, siz kowmy Kureýşiň moýsefili ýaşulusy bolýarsyňyz, reýsi serkerdesi bolýarsyňyz, nikany siz gyýyň diýdi. Nikany siz gyýyň diýdi. Bularga ijaza berdiler. Soň Abu Talypnyň özi nikany gyýdy. Şol mejlisde we Bularynyň özi bir tefsili hutba okydylar. We şol hutbanyň ahyrynda mana şul alfazlar bilen Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi taryf etdiler nika gyýyp oturan pillasynda. Amma ba'du, amma Allah Taalanyň hamdy, Allah Taalanyň taryf we sitaýyşyndan soň, Fe inne Muhammeden, pes bişek Muhammediň özi, mimmen la yuwazanu bihi feten min Kureýşin illa rejaha bihi şerefan we neblen we fadlen we akla. Amma Allah Taalanyň hamdyny aýdandan soň, pes bişek Muhammed meniň inim diýdi, Abu Talypnyň özi aýtdy, sallallahu aleýhi we sellemniň bawazy belen. Mimmen, munuň özi ol jowan iki diýdi. Meniň inim Muhammediň özi ol jowan iki. Kureýş kowumyň jowanlarynyň her kança ýagşy-ýagşylary bilen terezä goýup ölçense diýdi. Munuň özi akyl lihazyndan, şerafet lihazyndan, sadakat lihazyndan, hüşýarlyk lihazyndan, danalyk lihazyndan, takwalyk lihazyndan, Sadakat we amanatdarlyk lihazyndan, ahlak lihazyndan, edep lihazyndan, her lihazdan tamamy kowmy Kureýşiň jowanlaryndan agyr geler meniň inim diýdi Subhanallah diýiň owazy bilen. We soň yzyndan aýtdylar ki, Wa in kana fil mali qalla. Egerçi meniň inim mal lihazdan bolsa diýdi, zaif diýdi, az diýdi, maly kem diýdi, lekin diýdi. Amma mala etibar ýok diýdi Abu Talyp aýtdy. Fa innehu zillun zailun. Malyň özi bir agyp barýan saýa şekilli diýdi. Gä o taraba agýar, gä bu taraba agýar. Muňa etibar ýok diýdi, döwlet-u, dünýä-u, maldarlyg-u, sermaýaga etibar ýok, etibar takwalyga, etibar şerapata, etibar edeb-u ehtiram-u ahlaka, etibar ybadat-u bendelige, ana muňa etibar bar. Ýagşy bolmaklyga etibar bar, maldar-u döwletmentlige etibar ýok diýdi. Fe innehu zillun zailun. Ol malyň özi bir agyp barýan saýa şekilli gä o taraba dönýär, gä bu taraba dönýär. Emma oňa hiç etibar ýok diýdi. Wa ariýetun mustarjaah. Malyň özi bir amanat berlen bendä diýdi Allah Taala tarapdan ol pes talap rüju edilýär diýdi. Ha, ol pes berkitmeli Allah Taalaga hiç kim alyp gidip bilmeýär maly dünýäni diýdi. Oý gitmeli, berkitmeli, maly dünýä bir zaýyl boljak, agyp gitjek saýa muňa etibar ýok, amma başga her lihazdan meniň inim tamamy Kuraýşyň jowanlaryndan görä behter, soň yzyndan aýtdy, Wa lahu fi Hadijata binti Huwaýlid ragbatun, meniň inim Hadyja binti Huwaýlidge ragbat edip, şowky bilen, ragbaty bilen şony kabul etdi. Wa laha fihi mislu zalik, we Hezreti Hadyjanyň özi hem meniň inim Muhammedi ryza we ragbaty bilen kabul etdi we ikisiniň nikasyny men daňdym we şul şahytlaryň huzurynda diýdi, Subhanallah diýiň we awazy bilen. Wagty ki bular hutbany okyp we bul gepleri hem aýdyp nikany daňandan soň Waraka ibni Nawfal turup bir azrak tablyg aýdyp berdi şol mejlisdäki oturan adamlarga we bul tablygynda Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň jowanlygyny, edebu ahlakyny, sadakatu diýanatyny taryf etdi we öz uýalary Hezreti Bibi Hadyjanyň hem takwalygyny, tahyra we pakdamanlygyny, yhlasyny, muhabbetini beýan edip, Wa yzyndan dua edip berdiler, nika munakyt boldy, Subhanallah diýiň hemmeleriňiz. Wagtyky nika munakyt boldular, mübarek baş berip, Hezreti Hadyja razyýallahu taala anha bular hukm etdi ki, bir pada soýuň diýdi. Pada soýdular we daş-töwereklere dawat berdiler we padany soýup bişirip, muny welime edip berdiler. We mähirde iki rowaýat bar, bir rowaýatda 20 düýe mähir mukarrar boldy, Pygamberlerimiziň inagalary Pygamberimiz tarapdan 20 düýäni betawry mähir berdi, 20 düýe. We ýene bir rowaýatda gelýär, 500 teňňe mähir berdi diýýär, 500 teňňe-i şer'i. Ýa 20 düýe, ýa 500 teňňe-i şer'i mähir berildi Pygamberlerimiz tarapdan Hezreti Bibi Hadyjaga. Ol mähir aljak däldi, amma izzeti üçin, Abraýy üçin, makamu mertebe we şerapaty üçin berildi bolmasa mala muhtaç däl şonuň özi. Wagty ki bul mähirler mukarrar bolup, nikalar gyýylyp, wa bir ketdeken pada soýdugyny hem öz tarapyndan Hezreti Hadyja razyýallahu taala anha kowumlary, inagalary hemmelerini çagyryp welime edip berdiler. Wa toý halas bolandan soň Hezreti Bibi Hadyja razyýallahu taala anha Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme hitap edip aýtdylar, Aýtdylar ki, eý meniň hemserim, eý meniň indi ebedi-ebedi rafik we hemdiwalym, meniň özümem senden, malymam senden, döwletimem senden, daraýymam senden, meniň ýerimem senden, howlymam senden, gulamlarymam senden, meniň özümem senden diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Amu tam ygtyýary, mal-u döwletiniň ygtyýaryny we güzeranynyň ygtyýaryny we ýerleriniň, jaýlarynyň, tijaratlarynyň ygtyýaryny Muhammadur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge nika bolan wagtynda teslim etdi, subhanallah. Şol jihetden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Hadyja razyýallahu taala anha ýadyna düşenple aglaýardylar olar wepat edenden soň. Pygamberlerimiz aglaýardylar. Hezreti Aýşe razyýallahu taala anha aýtýardy, Şol garry aýalyňyzy, ketde aýalyňyzy ýatlap ýörýärsiňiz, hemişe aglaýarsyňyz. Diýse Pygamberimiz aýtdy ki, Eý Aýşa, meniň Hatyja aýalym bolsa ol Hatyjady. Ol bir aýal jandy. We onuň özi şu rakam maňa hemkarlyk, wepadarlyk etdi ki, besde memleketiň Serdarlaryny, wezir-wekillerini we moýsefid-u kumandanlaryny, maldar-u döwletmentlerini goýup, meni garyby özüne kabul etdi diýdi, Subhanallah diýiň, bu awazy belent. Wa. Onuň özi tamamy mal-u döwletini meniň dinim üçin, meniň getiren şeriatym üçin gurban etdi diýdi. Ol wagtlar iki meni urup keluşlerimi gana dolduryp goýberýärdiler. Bul aýalym syrap, endamlarymy ýuwup, maňlaýlarymdan öpüp, ýüzlerimi sylap maňa tesella berýärdi diýdi. Kowumlar, milletler meniň ýüreklerimi agyrdyp goýberýärdi, ýüreklerimi gana dolduryp goýberýärdi. Amma işikden gelsem meniň boýnumdan dolap alyp, we maňa tewella we tesella berip ýüregimdäki gamlary ýogaltýardy diýdi. Haý, ol aýalym aýaljan diýip aglaýardy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Hezreti Hadije radiyallahu taala anha ýadyna düşen pilläsinde. Hezreti Hadije radiyallahu taala anha wagty ki nika murakyt boldy, tamamy zatlary daraýlary teslim etdi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge. Soň birnäçe gün ötenden soň Edep we ehtiramyna günbe-günden zyýada köşüş etýärdi we hyzmatynda günbe-günden zyýada köşüş etýärdiler. We birnäçe gün ötenden soň bir gün Pygamberlerimiz işikden gelen pilläsinde boýunlaryndan dolap aldylar we getirip oturtdylar we bir taryhsaz Wakyany bu ýerde beýan etdiler ki, buny taryhyň kitaplary sabt edip goýan kyýamataça geljek aýallarga, aýal doganlarymyzga munuň özi bir ketdeken sabak we hemçünan erkeklerge hem munuň özi bir ketdeken sabak ki bizleriň Taryhy yslamda şu rakam enemiz bar, bizler muňa iftihar etmeli we onuň her her tarykalaryny, her her sünnetlerini, her her tarzul amallaryny zindeginamalaryny okymaly, eşitmeli we oňa amal etmeli aziz kowumlar. We belentgöýüň wasytasy bilen we hamjan resanalaryň wasytasy bilen eşitýän aýal doganlar, hemşireler! Baýat ki bizler bul enemiziň bul muhabbetu ahlaku yhlasyndan sabak alsak, bizler hem öz zindegimizi, öz yhlasu ahlaku edeplerimizi öz enemiziňkä muwafyk aýlandyrsak, ta ki kyýamat gününde bul mähriban enemiz bilen duşup, jennetde hemişelik hoşluk Allah Taala bizlerge nesip eder ýanak amin diýiň bu awazy bilen. Bahaýr inşallah wagtyňyzy köp aldym. Aýanda mejlisde bularyň bul taryh saz beýaniýesi ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýdypdylar we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem olaryň jogaplaryny berdiler inşallah aýanda bagşda beýan bolar we birnäçe dakga wagtyňyz zyýadarak alyndy mazeret dilýerin hemmeleriňizden Allah Taala hemmelerimize şu günki Bagşy Syraty Mustafa sallallahu aleýhi we sellemden alan sabaklarymyza amal etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin we bul bagşda bizlerge hulasa şul sabak hasyl boldy ki bizlerge Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem özleri 25 ýaşyndady Hazreti Bibi Hadije 40 ýaşyndady Amma ol aýal salyha, takwa, perhizgar, taýýyba, tahyrady, şol jähetden eý men bul biwäni almaýan diýmediler. Belki bejany-dil kabul etdiler, näme üçiniki onda päkdamanlyk bardy, onda edep-u ahlak bardy. Şol jähetden erkeklere, jowanlarga bul bir ketdeken sabak munuň özi. Pelany garybyň gyzy, pelany pelan rakam, pelany pysmydan rakam, Eger nesebinde dag bolmasa, eger ybadatynda dag bolmasa, eger adebu ahlakynda dag bolmasa, ony kabul etmeli bejanu dil we onuň bilen nika etmeli we onuň malyna garamaly däl, onuň döwletine garamaly däl, onuň hobsuratlygyna garamaly däl. We onuň husnuna garamaly däl, belki diýanatyna, takwalygyna, päkdamanlygyna we taharatyna garamaly. We hemçinan aýal doganlarymyza bir ketdeken sabak şul hasyl boldy ki, olarynyň özi hem öz zindegisinde öz sernewiştini, öz hemserini mukarrar etjek bolsa, baýat ki, onuň takwalygyna, namazhanlygyna, ybadatguzarlygyna, adebu ahlakyna, diýanatu sadakatyna garasyn. Hudaý nahasta eger şeklu-suratyna garasa, döpi-döwrüne garasa, libasu puşakyna garasa aldanyp ahyrynda puşeýman etmeli lekin puşeýman jaýyna düşmeýär. Eşitýors barha wakylary bir aýal aglap aýtýarmyşyn ki heý afsus ki men bul öz hemserimiň käkiline uçup gelen ekenim. Munuň maňlaýynda bir garyş salnyp duran käkili bar ekeni başga zat munda ýok eken diýip aglaýar diýýär biçäre. Ana şo rakam puşeýmanlyklar soň. netijede hasyl bolmaly. Şol jähetden hemmelerimizge bul enemiziň taryhsaz wakasy bir ketdeken sabak, aýal we erkeklere baýat ki mundan sabak alsak, Allah Taala hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Allahumma sellim dinana we sellim imanana we zeýin ahlakana we sebbit akdamana we ansurna alel kawmil kafirin bi rahmetike ya rahman.